Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Emma ba'd fe inne ahsanel hadisi kitabullah. Ve hayrel hediyi hediyu Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Ve şerrel umuri muhdesatuhâ. Ve kulle muhdesetin bid'a. Ve kulle bid'atin dalale. Ve fi rivayetin kullu dalaletin finnâr. Emma ba'du fe a'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekad ba'athna fi kulli ummetin rasulen en i'budullaha ve ectenibut tağut. Sadakallahul azim. Muhterem Müslüman, eşit gücü doganlar, müminler, müslümanlar, müminatlar, müslümanlar, müminat ve müslümatlar hemmäňize Allah tebarek we taaladan towfyk isleýärin ki imanyňyz kamyl bolup, imany ýakyna düşünip, imany bozýan zatlardan-da dury edip özüňizi saklamaklygyňyzy Allah taaladan isleýärin. Owal iman. Iman diýeni Allah tebarek we taalanyň birligine, barlygyna we hemme kudret öz ygtyýaryndadygyna janyň diliň bilen ynanmak we şonuň muhtewasyna görä-de amal etmek. Allany bir bilmek, ýagny Allanyň gapdalyndan hiç zat getirmesizlik, hajat dilemeklikde, dua etmeklikde, müşkilatyňy Alladan dilemeklikde, ogul ber diýmeklikde, gyz ber diýmeklikde, mal ber diýmeklikde, Hudaýa meň serbazym, meselem, gowy suratynda gelsin diýmeklikde, her bir zatda Allanyň bir özünden dilemek. Alla bilen ara zat salyp dilemek ol dogry bolmaýar. Hudaý tebarek we taala Kurany Kerimde näçe ýerde pygambere aýtýar, senden sorarlar diýýär. Sorarlar diýende pygambere diýýär, Kul diýýär, aýt sen şuny diýýär. Ýeseluneke anil mahyz, haýzdan sorarlar, kul aýt Muhammet diýýär. Ýeseluneke anil ehille, aýdan sorarlar, kul diýýär, aýt diýýär. Meselen, ýaňky kän zatlardan bir tagryban men özüm sanapdym, 30 däne, otuza golaý, 25 ýes'elûneke ýes'elûneke bar. Pygamber diýip senden sorarlar, sen jogabyny jogap ber diýip pygamberi wasyt etýär ortada Hudaý Taala. Pygambere aýtdyrýar şony. Emma şähr Ramazanyň içinde bir ýerde gelýär, Auzubillahi mineşşeýtanirrajim. Ve izâ se'eleke ibâdî anni fe inni karib diýýär. Her wagtyky meniň hakymda senden sorasalar diýýär. Şonda kul diýmeýär Hudaý Taala. Kul aýt Muhammet diýmeýär. Fe inni karib diýýär. Hatda Allah Taalaga ýakyn bolmaklykda, Allah Taala halis bende bolmaklykda pygamber mahbuby özüniň şony-da wasyt etmeýär. Kuran saryh aýtýar bu zady. Şu zadyň manysyna düşünmek gerek. Elbetde musulmanlar hemmesi düşünmeli. Mahsusan ulamalar düşünmeli. Näçe ýerde pygambere meselem senden sorar ummatym şonda şu zady aýt diýip däniň jogabyny Allah Taala özi aýtýar. Emma meniň hakymda sorarlarynda pygamberi wesile etmeýär. Men ýakyndyryn diýýär. Meselem bendäme diýýär. Ujibu da'weted da'i iza da'ani. Dawet etwijiniň duasyny men özüm kabul etýändirin diýýär. Sure-i Kafda-da bir ýerde aýtýar, Ve nahnu akrabu ileýhi min hablil werid. Men bendäme gerden damaryndan-da ýakyndyryn diýýär. Pes şu esas bilen musulmanlar, doganlar, gardaşlar, Allah şeýle bir zat ki, hemme zady halk edipdir. Allahdan başga zadyň hemmesi mahluk. Insan, perişde, haýwanat, nebatat, hatda enbiýalar, perişdeler, Her nägadar makamy ulakan öwlüýalar, her nägadar makamy ulakan bolan pygamberler mahlukdyr. Allah halkadandyr ony. Allah halykdyr. Pes müdiru, müdebbiru hemme iş Allah'ın ygtyýaryndadyr. Allah'dan başga iş ygtyýar ýokdur. Bir bolmaly işler bar ki Allah'dan gaýry ony bitirip bilmeýär. Ma la yakdiru aleyhi illallah diýe arap dilinde. Allah'dan başga hiç kim kadyr bolup bilmeýän zadyny wesile etmeli däl. Wesile bar meselen bir adam bir müşkile giriftar edipdir. Zyndana düşüpdir bir ulakan adamyny görýär wesile etýär meň şu zyndandan çykarsyn diýýär bular Hudaý Taala ejaza beripdir. Şeriat ejaza beripdir. Ýa bergisi bar birine maňa bir bergime berer ýaly pul kömek et diýýär wesile. Bular wesilehaý maddy wesilehaý dünýewini Allah Taala ejaza beripdir. Emma hidaýetde Hidaýat tapmaklykda, ogul bermeklikde, gyz bermeklikde, mal bermeklikde, müşkilaty asan etmeklikde hemmesinde hiç bir zada hiç bir zatdan diläp-de bolmaýar, hiç bir zat wesile-de edip bolmaýar. Ýagny hemme pygamberleriň risalaty adamdan ta adama çenli şu. Kurany Kerimde başda okaýan aýatymda-da aýtdym. Her aýyna takyk biz pygamberleri iberdik her ummatyň içinde Şol ummatyň içindäki iberen pygamberlerimiziň da'weti näme? Nämä da'wet edipdirler? En i'budullah we ijtenibut tagut. Bir Hudaýa ybadat ediň, bir Hudaýy çagyryň, bir Hudaýdan hajat isläň. Ijtinap ediň tagutdan. Tagutdan daş duruň. Tagut diýeni tamam müfessirleriň aýdyşy ma ubide min dunillah. Allahdan gaýry çagyrylýan zat. Allahdan gaýry özünden hajat islenýän zat. Hemme pygamber aýdyp durar, bir biziň pygamberimiz däl. Adamdan ta Adama çenli 124 müň pygamberiň da'weti şu. Ki Allaha ibadet ediň, Allahdan hajatyňy isläň, Allahdan gaýryny, Allahdan gaýrydan hajat islemäň, Allahdan gaýryny wesile etmäň diýip ýani şu ýere täkid edipdir. Ondan başga-da meselen Biziň am türkmenlerimiziň arasynda bir ulukan bolmaýan kitaba, sünnete muhalyp zat. Bu taýda bir öwlüýäniň gabry ýok. Bir öwlüýäniň bu taýda ady ýok, eseri ýok. Meselem tutaýyn Şeýh Bahaweddin Nakşbendi, ulukan öwlüýalardan. Ine, ol men gitdim özüm Buhara. Buharanyň 30 kilometr gaýra ýanynda mazary bar. Makburasy bar, hüjresi bar, mesjidi bar, teşkilaty bar. Emma bu taýlarda Bahaweddin diýip däli gabyr bejerýärler. O taýda Bahaweddin ýok. Bar inki meselen şol öz etikatlarynda Bahaweddin diýseler-de o etmesiz işleri etýärler. Nezir etýärler, goýun öldürýärler başynda. Nezir edip Bahaweddiniň neziri diýip dawaň çyksa ol et haram bolýar iýmek ony. Ha, nezir etýär. Ondan soňra-da dämi, çagasy bolmaýan zenana ça ogul dileýär. Adam ondan ogul dileýär, gyz dileýär. Ýa bir bergisi bar bolsa, ýa Bahawetdin, meniň bergimi ber diýýär. Mustahim özünden dileýär. Ýa däni, meselen, mustahim özünden dilemese däni, sen bir Hudaýa ýakyn bende, Hudaýdan sen diläp ber diýýär. Bir-de kitaplarda aýtýar, dogry däl. Hudaýa sen özüňem ýakyn ahym. Her bende ýakyn, günäkär bende beter ýakyn Hudaý Tagalaga. Haçan günäkär bende menden dilegini dilär, günäsini dilär, men ony afw ederin diýip Hudaý Tagala şeýle hoş bolýar diýýär, bendesi, günäkär bendesi özünden günäsini dilese diýýär. O halanik sen bu taýda Bahaweddin ýok, zat ýok, müň başynda her penşenbe barsaň, hatda selleli ahunlar hem görýär, görünýär biz ýoldan geçip baramyzda. Eý ulamalar, düşüniň! Biliň, bu zatlar haram zatlar. Gözläň kitaplary gözläň, tefsirleri gözläň, şu aýatlaryň üstüni gözläň. Nezri näme bolýar? Ondan soňra hajat dilemek näme bolýar? Ogul dilemek näme bolýar? Gyz dilemek näme bolýar? Allahdan dilemek, Allahdan gaýrydan dilemek näme bolýar? Şu zatlara bir düşünmeli, tefhim etmeli, pähm etmeli. Ýöne hemin töwri ata-babadan gelýär, ata-babadan gelýär diýip däl, ola küllen batyl gürrüň. Kuran aýtýar, Inna wejedna abaana ala ummetin we inna ala atharihim muhtedun. Kafirlere, müşriklere, butperastlere näme bu agaçlara bir meselen daşlara ibadet edip ýörüňiz diýse, ata-babamyz etýärdi, bizem etýärdik diýip aýtýarlar. We halaniki Ol daşlar ýöne daş däl, onuň aňyrsynda bir pygambaryň suraty, oň aňyrsy bir öwlüýäniň suraty. Hä, meselem, We la tezerunne alihetekum we la tezerunne wedden we la suwa'an we la ýagusa we ýa'uka we nesra. Hezreti Nuhuň zamanynda bäş däne salyh adam geçipdir, Kuranda adyny sanaýar ýaňky sananlar. Bular dünýäden ötenden soňra şeýtan adam suratynda bolup gelipden tefsirlerde bardyr. Gözläň ahunlar. Adam suratynda bolup gelipdäni siz şu bäş adam salyh adam şularyň meselen suratyny çekiň. Şularyň suratyny gözläň, şulaň ybadat etýän ybadat edersiňiz diýýär. Bu adamlar muny etýärler, gowy zat bu diýip däli. Inha bu jeýil geçenden soňra, bu kowum geçenden soňra yzyndakä gelýär aýtýar siziň ata-babaňyz şundan dileýärdi hajatyny diýýär. Ogul dileýärdi, gyz dileýärdi, mal dileýärdi, müşkilatyny dileýärdi. Ine şu ýerde bolupdan şirk tapylan zady şu. Hala meselen Latu, Menatu, Uzza o da şolar ýaly adamlar. Sen baryp gabyryň başynda hajatyňy dilemek Aýny şol butdan hajat dilemek ýaly hiç farky ýokdur. Gowy düşünseňiz, amyk düşünseňiz, gowy pikir etseňiz, kalbyňyzy, pikiriňizi, etigadyňyzy, imanyňyzy işletseňiz şodur. Ulamalar, sowatly oglanlar, mahsusan şu wagtlam ylmyň orta gelen wagtynda, kompýuter, internet diýen zat çykan wagtynda tamam kitaplary gözläp bilýäňiz, tamam mezheplerden düşünip bilýärsiňiz. Adamlary gümralyga çekmäň, adamlary hidaýata çekiň, adamlary Hudaýyň birligine çekiň, adamlary Hudaýyň wahdaniýetine çekiň. Elbetde aýatlar kän, kepleseň kän kepläp oturmaly. Sure Ahkafyň başynda aýtýar, Eleýsallahu bikafin abda. Sen diýýär, ondan dileýäň, mundan dileýäň, oňa-muňa ýüzüň urýaň, oňa-muňa meselem hajatymy bitir ýa wesile bol diýýäň. Aýa saňa Allah käfi dälmi diýýär. Allah käfi dälmi diýýär. Pes binaberin belli bolýar ki, Allahdan başga zatdan hajat dilenmeli de bir Allah özi käfi. Pes soý şeýle bolsa, musulman doganlar Allah Tagala towhid towfygyny bersin we şirkden gaçmak towfygyny bersin. Şirk diýen zadyň ysy gelen ýerinde görünmeli däl. Hatda Riýany şirk diýipdirler. Ol Sure-i Kehfiň ahyrsyndaky aýatda Innema ilahukum ilahun wahid we la ýüşrik bi ibadeti rabbihi ahada diýen aýatda şonuň tefsirinde aýtýar. Şirki hafiden saklanyň diýýär Resulullah. Şirki hafi näme diýlende şu aýatyň tefsirinde garaňky gijede Ýag garynjanyň daşyň üstünden ýörände näme yz düşýär şoňa? Hiç zat belli bolmaýar. Şondan ne hufiýarat barýar. Her bir ijtinap etmeli zat şirk. Sen günä et, masyýet et, ogurlyk et, her iş et, toba etseň, towbeten nesuh birlen Allah subhanahu we taala güzeşt etýär. Hala toba etmän gitseň-de Kuranda aýdyşy, Ýagfiru limen ýeşä we ýuazzibu men ýeşä. Halan adamsyna magfyret etýär, halan adamsyny azaba tutýar. Emma şirkiň hakynda, Innehu men ýüşrik billah, fakat harramallahu aleýhil jennete we ma'wahun nar. Her bir adam Allaha şerik getirse, şerik karar berse, ol adama dowzah haramdyr, ma'wasy jähennemdir diýýär. Innallaha la ýagfiru en ýüşreke bihi we ýagfiru ma dune zalike limen ýeşa. Allah hiç wagtda günäsini geçmez şirk getiren adamyň. Emma şirk getirmedik beýleki günäleri Allah Tagala Halan adamsyny güreşt eder, halan adamsyny şu günäsiniň barabarynda ýakar diýer. Pes şeýle bolsa, eşden musulman doganlar, men-de şuny özümden çykaryp aýdamak. Allanyň kelamy, pygamberiň kelamy, diniň ýoly, şeriatyň ahkamlary şu aýdan zatlarym. Musulmanlar şeriatdan çykjak bolmaýlyň. Her bir işlerimizde şeriatyň, şeriatyň ahkamlaryny amal etjek bolaýlyň. Towhidi gowy tanaýlyň, şirki gowy tanaýlyň, sünneti gowy tanaýlyň. Bid'aty gowy tanaýlyň. Taňki Allah subhanahu we taala biduni hesap we biduni kitap.